Türkmenistanyň banklarynda daşary ýurtdan harytlary import edýän telekeçileriň türkmen manadyny dollara konwertasiýa edip bilýän pul serişdesiniň möçüri artdyryldy. Bu barada Azatlyk radiosyna türkmen telekeçileriniň bir näçesi habar berdi. Türkmenistanda bolup geçýän täzelikler bilen ýakyndan gyzyklanýan Synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, iýun aýynyň başynda türkmen banklary daşary ýurtlardan harytlary getirmäge ýörüýte ruhsatnamasy bolan Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalary mundan beýlek her ay eden çykdagylarynyň öňküsi ýaly 2%-iniň däldi 7%-iniň daşary ýurt valutasyna çalşyryp berilejekdigini ma'lum etdiler. Annuny şeýle firma eýeleriniň ikisany dogrudan şabaryň sınmalyp çykanlygyny özleriniň may aýyna eden çykdagylarynyň 7%-iniň konwertasiýa edilip ýurdun daşyndan harydalynan daşary ýurt firmasynyň hasaplaşyşyna geçirilýändigi hakynda bankdan ýörüýte resmi guwanama ýani şoň geçirilýändigine guwa etýän tasdik edýän haty berip Dip Aşgabatda ýaşaýan Synçy Bugaýew bu resmi namalaryň Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky, Türkmen Türk Paýdarlar Täjirçilik banky ýaly dürli banklar tarapyndan berilendigini gurrun berdi. Şeýle-de türkmen telekeçileri konwertasiýa etmek düzgünleriniň öňküsi ýaly saklanyp galýandygyny, ýagny gurrun edilýän pul serişdesiniň özlerine nagt görnüşinde çalşyrylyp berilmeýändigini, onuň gönden-göne harytlary uradan daşary ýurt firmasynyň bank hasabyna iýerilýändigini bellediler. Galy berse dolar şeýle ýeňilligiň ýurdun daşyndan diňe azyk harytlaryny import edýän hususy firmalar üçin döredilendigini, olaryň sanynyň 20-den geçmeýändigini, şeýle-de bu ýeňilligiň haçana çenli dowam etjekdigi barada hem hiç ýyl anyk maglumat berilmeýändigini bellediler. Senat we guruluşyk ýaly beýlik harytlary getirýän hususy firmalaryň resmi kurs esasynda türkmen manadyny dollara konwertasiýa edip bilýän pul serişdesiniň muktary olaryň aýlyk çykdagylarynyň 2% möçürinde saklanyp galýar diýip adynyň efirde agdarmadlygyny soran Aşgabatly hususy firma eýesi aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky we Türkmen Türk Paýdarlar Täjirçilik banky bilen habarlaşanda bu ýerdäki jogapkar işgärler bu mesele boýunça diňe resmi namasy bar bolan hususy firma eýelerine ýa-da işgärlerine maglumat berilýändigini aýdyp kommentari bermekden saklandylar. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky resmi kurs boýunça raýatlara dollaryň nagd satywyny besetdi we onuň nagd däl sowdasyna hem ençeme tapgyr çäklendirmeleri girdi. Şeýle-de telekeçileriň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna çalşmak mümkinçilikleri hem olaryň her aý daşary ýurtdan getirýän harytlarynyň umumy bahasynyň 2%-ine çenli çäklendirilipdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Merkezi Banky bir Amerikan dollarynyň bahasyny 3,5 manat möçürinde saklap galýar we dollaryň gara bazardaky narhy bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Emma adyk harytlaryny import edýän telekeçilere konwertasiýa ýeňillikleri döredilen mahaly ýurdun gara bazarlarynda bir wada 29 manada çenli gymmatlan dollar şuň gün 14 manada çenli arzanlady. Synçy Bugaýew 18-nji maýda Aşgabatyň dollar söwdegärleriniň bir Amerikan dollaryny 14 manatdan satyn alýandygyny, ýöne ony 20 manada satyn aljak müşteri tapylsa-da dollary satmakdan saklanýandyklaryny gurrun berdi. Dollar söwdegärleriniň ençemesi bu arzanlamany telekeçilere döredilen konwertasiýa ýeňillikleri bilen baglanşdyrýarlar. Sebäbi olar dollar satyn alýan adamlaryň sanynyň bir näme azalandygyny aýdýarlar, ýöne olar konwertasiýanyň ýene çäklendirilejekdigi baradaky myşmyşlara ünsü çekip dollara bolan talabyň artjakdygyny we şol sebäpli özleriniň ony gymmat bahadan satmagy göz öňünde tutýandyklaryny aýdýarlar diýip Bugaýew belledi. Şol bir wagtyň özünde bazarlarda harytlaryň bahasynyň hem öňküsi ýaly gymmatlygyna saklanyp galýandygyny, un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk harytlarynyň gyçylygynyň da dowam edýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar.